السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz, tamam duaya hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyilun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gününmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala, dinimiz, dünyamız avatlıktan, vatanımız, parahatçılık, emniyetlikten ayırmasın inşallah. İnşallah bir gecede Huday köklemeyi bile Gazvete Mu'te Peygamberimiz 60. yaşında dünya boyunca ulukon bir bolon bir vakıa Peygamberimizin 3000 sahabası Medine-i Münevvere'de Resulullah ile hoşlaşıp barıp Şam tarafa 800, 700, 900 bin kilometre Medine-i Münevvere'den daş yere 3000 sahaba gittiler. Ta şu mantıkada devlet-i İslam'ın zorunu ve haybatını kökülmek için ve şu mantıkalarda İslamiyet'in emniyetini yüze çıkarmadan çürüm. Geçen haftede mukaddeması geçipti. Geçen haftede oğru attılar. 3 nefer emir vellabdi Resulullah aleyhissalatu vesselam deslab Zeyd ibn Haritha. Eğer ol şehit bolsa Cafer ibn Abi Talib. Eğer o da şehit bolsa Abdullah ibn Ravaha. Şular emirdir deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam bellab yola salkıya veripti. İnşallah bir gecede ve şu an uzoğrak da olsa havada elhamdülillah kavi mübarek gecele ihlas bilen kavi havasını cem edip kulak asın. Dünya boyunca tarihte bir belli bir ceng savaş ki Müslümanlar 3000 nefer ve Avrupa bilen İslam'da evvelin bolan cengşi. Rum, Heraklius, Avrupa'nın padişahı 100.000 fervadi veriye, kafirlığın fervadi ve 100.000 de Araplardan yüşüye, yani kafirler 200.000 nefer, Müslümanlar da 3.000 nefer. 3.000 nefer Müslümanlarda haber yok evde, 200.000 nefer fervad vardığından kafirlerden. Görüylüğün näme ýagdaýlar bolýar. Awwelin ölüş, awwelin ulaqan jeng İslam ve Avrupa kafirin arasında bolan waqiaşy. ولما وصل الجيش الإسلامي إلى معان من أرض الشام
Balagahu enne'n nasara min arabin ve acem kad haşadu 100,000 minel arab ve 100,000 minel rum. 3000 sahaba, 3000 servat musulmanlar Peygamberimiz bilen hoşlaşıp 800 kilometre geçirip Şam'da Şimahal Urdun'un içinde Muanniyen yerde barıp qonyalar. Oham musulmanlara haber yetye şolun evünni 100,000 serval kafirlardan mı beter jeng savaş teçhizatı beter tekmil amada ve Heraklius'sa Rum'un padişahı, Avrupa'nın padişahı 100,000 serval iyi veriptir, 200,000 nefer evünne ba. وقام المسلمون في معان يومين. Müslümanların yadında oyunu yoktu. Bizirek 200,000 nefer. Yani her bir servada 70 servad oluyor. 66 oluyor dakika hesap etsek. Bir Müslüman 66 kafir. Bir Müslüman 66 kafir. Ol 66'da hemme teçhizat jengisi amada. Yani daşını alıp qavap şodurşun qızdırdap öldürtülü de bolacak. Zahir gaziye daşından gözlendi. Müslümanlar iki ullep qıymınlı manşotada durupdurlar fakat maslahatlaşıp öve gitmeli mi, iyi de gitmeli mi? Öve gitmeli mi, iyi de gitmeli mi? Oham aydıptırlar, olaqan maslahat şu olupdur. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a haber iyi vereyliğin, aydeyliğin evimizde 200,000 nefer servat var. Ne mi buyuruyan? Bir de kömek iyi verecek mi? Ya evi gaşin uğraylı mı ya iyi de gaydeyli mi? Resulullah'a genişayliğin da deyip kan sahabalar şunu maslahat etiptirler. Bu bir tofarda aydıptırlar. Emirleri başlar kim? Zeyd ibn Harisa'ga. Hop ştak gelyança gellik İslam'ın kudretini köködük inni öwürülsek de bolacak kim deyip bir maslahatlı berin sahabalar bahmış. Şu maslahatlar ortağa gelenne Hazreti Abdullah ibn Ravaha aralarını kıygırıp keplaptır. Ya kavmi vallah innellezî tekrahûne lellezî haraçtum. Ey kavmim, ey sahabalar deyiptir. Ey Müslümanlar. Meger ozul şehit bolur deyip çıkamazak mı biz ortağa deyiptir. Medine-i Münevvere'den nämeden çürüyüm qayttık? Ay kanımız dökülür, cennete girer, Allah'ın rızayetine girer deyip meger qaytmadık mı? Biz şeyle olayan olsa, Resulullah da haber iyi vermeylin, iyidimize de qaytmaylin, eve qaşın gideylin. فَاِنَّمَا هِيَ اِحْتَ الْحُسْنَيَيْنِ Eve gideriz deyiptir. Şehit bolsak, barından qavu deyiptir. Şehit bolmayan kafir iyidine qavsak, bir de barından qavu. İkisi de qavuzat kim deyiptir? فَاِنَّمَا هِيَ اِحْتَ الْحُسْنَيَيْنِ Ya şehit boluruz, qavuzat. Ya kafir iyidine qavuruz, qavuzat. İkisi de qavuzat kim min deyiptir? Meger biz önkü jenglerde zor bilen kafirler yıkyatık mı? Bir de Allah'ın kömegi bilen yıkyatık deyiptir. İmanımıza qaim bolayliň, öwe gurayliň deyiptir. Özi şahir olan soň goşu goşup duraham. Jalabnal khayla min aja'in ve far'in tugarru minal hashish lahal ukumu fala ve abi ma'aba lanatiyanha ve in kanat biha arabun ve rumu. Biz iki ulle ptada atımız saklap atımız semriydi bizim deyiptir. Atlamız sakladık, atımız ptayının otundan üydi semriydi, mes atımız var deyiptir. Allah bilen ant bolsun deyiptir. Evimizde Arap, Rum, Avrupa hemmesi uyuşturan ne olsa, evesi uyuşayliyin deyiptir. İyi de qaytmayın vurruna demeyliyin deyiptir. Tamam sahabalar kıygırşıptırlar. Wallah, laqad sadaka ibn Ravaha. Sen aydiyanın doğru deyiptirler. Hemmesi maslahat bolupdur, evesi üşmellen bolupdur. Subhanallah. 3,000 nefer. Kafirler 200,000 nefer. Dünya özleşiptu hamine. Dünya özleşiptu.
Fetaharrakal ceyş ila ardil aduwi. 3000 sahabe öwe gaşyn süýüşipdirler. Ta mu'tadiyan yere bartdyrlar. Jange mu'tadiyanlar şo taýy. Mu'tadiyan yere bartdyrlar. Gonyp şo taýda savaş we wurş we jeng bolmaly ýerini şo taýy. 200 000 serwazda kafirlan golada öwe süýüşipdir. Sep tutuşup musulmanlar 3000 nefer, kafirlar da derya ýaly bolup duranmamaly öwünde. فالتقى الفريقان وبدأ القتال المرير. Uluqan bir acı jeng öwde boljakda. Ora agyr jeng. Resulullah aleyhissalatu vesselam de Medine-i Munawwarada aralarynda ýok, hayr doga sıfat arkalary. Kim bilen farmandalar başlary? Musulmanlaryň Zeyd ibn Harisa. Mert bolup baydagy elini alypdyr perçemi. İslam baydagyny, İslam perçemini. Aham qoşuny sağ, sol, orta we arka. 4 bölüp, sağda birini tikip, solda birini tikip, aham jeng meýdany girip başlatdyrlar. Musulmanlaryň üstünden iman ýelini ösüşüne bakyndy. فجعل زيد بن حارثة يقاتل آخذا الراية بذراوة بالغة فلم يزل يقاتل ويقاتل ويقاتل حتى شاط في رماح القوم وخر سريعا. Musulmanlaryň şo wagt başı farmandasy Hazreti Zeyd ibn Harisa baydak perçem elindemiş. Qoşuny bilen öwe gaşyn sürüp kafir musulmanlar biri-birine dofuluşup jeng meýdany başlap jengde de Zeyd ibn Harisaň maksady niçe qoşuny öwe sürjek. Niçe öwe sürjek? Ta kafir ya qırlyp tökülmeli bolsun, ya qorkup ýygyna gaçmaly bolsun. Jengden maksat şo bolmaly bolýar-da. Özde düşmanyň ýurdu ha. Aham öwe gaşyn sürüberdir, sürüberdir, ölüşüberdir. Ahir Hazreti Zeyd ibn Harisa tamam naýzy bir ady, neyze bir ady üstüne degip innamjan naýdadan dolu bolup şehit bolup ýykylyp galypdyr. Hazreti Zeyd ibn Harisa bir ýurtda ola şehit bolup ýykyldy. Qur'an-ı Kerimde ýekije sahabaň ady gelýär, o da şo Zeyd ibn Harisa, Resulullah'ın mahbubi, Peygamberimiz maňryňdan okşap gujuklan sahabasy. Ola özüniň ahir gowurýan zady näme her kimiň? Jany. Ola janyny qurban etdi Allah'ın rızayatyna, din için, İslam için, Resulullah'ın buyruğu için. Kullun janyny berdi, ola tamam boldy. Şehit boldy. Peygamberimiz näme diýdi? Eger Zeyd ibn Harisa şehit bolsa, fa Ja'far ibn Abi Talib 40 ýaşa ýetmedik Peygamberimiziň agasynyň ogly Hazreti Ali'ň ulaqan agasy Ja'far ibn Abi Talib uran ýykana salyp perçemi eline alypdyr, baydagy. İslamiýet perçemi eline almaly, çon baş şolunny. ثم أخذ الراية جعفر بن أبي طالب وهو على الفرس. Atynyň sünnemiş. Aham qoşuny ýygyna tirkäp öwe gaşyn sürüberdir. Bir de sürüberdir. Aham maňdaşyny alypdyrlar. Eýni bir galyň diýwar ýaly bolup, galyň bir ulaqan bir qal'e ýanak bolup taşyny alypdyrlar. 200 000 neferda. Bir qala ýanak 5 metr 6 metr diýwarly bolýar. Iğne 6 metr 5 metr. Şo jüre daşyny alyp Hazreti Ja'far ibn Abi Talib radıyallahu anh oham soňram zarur bolup atyndan ýere düşüp ýene öwe gaşyn sürüpdir. Oham goşu kıymanydyr şol galmagalyň içinde. Ya habbaza al cenneh ve iqtirabuha tibatan ve baridan şarabuha والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لهقيتها ذرابها. Hay owadan cennet görünýän maňa diýipdir. Inni şehit boljagy gözüne görünüpdir da. Owadan cennet gözüme görünýär, süýji suw gözüme görünýär, beheşt gözüme görünýär diýipdir. Öwümdäki durana Rumdur diýipdir. Rum imperatoriýa Rumdur diýipdir. Zorun känner, serwadyň känner bolsa bolsun diýipdir.
Men boynumu diýipdir. Bir märeka girimden soňam ýydyma gaçamaryn diýipdir. Atynyň da bir ýerinden bıçak bilen wurupdyr, eline kılıcı bilen atymyň da ýyda gaçamaýyn diýip gaçmajagyn kafirlere sabit etmeden çürüýümde. Atyny ýaraly edip ýene öwe gaşyn sürüberipdir. Aham baýdak perçem sağ elindemiş, kafirliň miri bulap wurupdyr, sağ eli ýere gaçypdyr. Aham İslamiýet perçemi ýerde galmasyn diýip ýene peýda öwe süreýin diýip musulmanlaryň goşuny we leşkeri we ertişi darıgyp tömmüllik ýüreklerini korku düşämesin diýip çefelini alyp ýene bulaşyp ýene öwe gaşyn sürüberipdir. Aham mübarek çef eline de kılıç degip çefelle kesilipdir. Aham iki eli ya goşorundan ya tersewinden ýere gaçyp perçem ýere düşüpdir. Baýdak İslamiýet perçemi we İslamiýet baýdagy. Fahtadanahu bi'adudihi. Iki çigini bilen, iki bazusy bilen, häzir jany ba bolansaň, iki bazusy bilen kanlarda dökülipdi, gujogyna alyp bir elsiz adam iki çigini bilen gujogyna alyp ýene öwe gaşyn sürüberipdir. Wastamarra fil iqdam falam yazal rafi'an iyyaha hatta qutila wastushhid wa lam yablugh 40. Ýene öwe gaşyn sürüşine gursagyndan ýene bir ulaqan okunmyr degip aham şo tagda ýykylyp şehit bolup galyp İslamiýet perçem ýene ýere gaçypdyr. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye Abdullah diýen ogly kuntu fihim fi tilkal gazwa faltamasna Ja'far ibn Abi Talib fawajadnahu fil qatla wa wajadna ma fi jasadihi bid'an wa 90 min ta'natin wa ramyah. Men şo goşunna şo jengde badım diye Hazreti Abdullah ibn Ömer Aydiye men şo jengde badım, jeng tamam bolanna Ja'far ibn Abi Talib'i tapmadyk. Görsek şehitlerin arasynda barmış we görsek ennamyna yara bar. Arkasyna bir ýerine yara düşmändir. Şon arkasyna musulmanlar barmışdy. Näme yara düşüpdir? Ýüdünden ta ayagyna çeli, dawanyna çeli, fakat öwünne yara barmışdy. Biz şoja biz batırmışdyk, näme pikri öw demişdik. Fakat öwe gaşyn sürýänmişdik. Fakat öwe gaşyn sürýänmişdik. Aham ennamynaky yaralar sanadyk, 90'dan kämpdi, ýüdünden ta ayagyna çeli, şikişik gowraň içinde. Bid'an ve 90 min ta'natin ve ramya. Ennamyna şifat ýüdüne arkasyna da degmendir. Şu öw taraplyň degen yarala ýüde goly 90'dan kämpdi diýipdir. فوجدنا ذلك فيما أقبل من جسده şolan hemmesi öw tarapynda arkasyna zat ýok. Bir gezek pikirini almanyrda ýyda gaçaýyn diýip. Asyl gurrun ştada. Bir ýydyna bakmanyrda. Näme bolsa öwe süýşeýin diýipdir da. Mesuliyetim İslamiýet perçemi elimde, baýdak elimde, ýyda hiç pikir etmänirdi. Ýöne kıssa bolup, hekaye bolup aýdyp geçip barýarsa, belkim musulmanlar eşitip dersler alsalar, özümizden çürüyüm, öz dinimizden çürüyüm, biz näjire gaýratymyz bar, biz nähilli gaýratymyz bar, biz näme işler etýär dinimizden çürüyüm, dersimiz alybereýliň da. İkilenji emir bir de şehit boldy. Üçüncü kimdi? Peygamberimiz aýdypdy, eger Ja'far da şehit bolsa, Abdullah ibn Rawaha. Bir de atı bilen perçem baýdagyň ýydine getipdir. Aham perçemi tapyp alyp atyny minip ograp goşu goşupdyr bir de. Şahir sahaba daby. Ya nafs illa tuqtali tamuti وما تمنيتي فقد أوتيتي إن تفعلي فعلهما فقد هديتي. Hey nefs, ağram şük bolýa sana indipdir. İki farmanda, iki başın şehit bolanlaryny gördü da, indi mesuliyetmiň başyna düşdi. Ey nefs, ağram şük bolýa sana diýipdir. Ağram düşmesin diýipdir. Ştada öldürilmeseň de, öýe baraňdan soňra 5-10 ýyl soňra öljekkämsen diýipdir. Goý ştada Allahyň ýoluna şehit bolarsyň diýipdir. Hani ýol boýun dua etmeýärdiňmi men şehit bolaýyn diýipdir. Süýş ey nefs ewe diýipdir. Eger ewe istem Zeyd ibn Harisa we Ja'far ýaly şehit bolsaň gönünersiň. Süýş ewe. Baýda galyp bir de ewe gaşyn süýşdir. Bir de ewe gaşyn.
Aham bir ağasının oğlu gelipdir. Eline bir bölük pişirili et bağmıştı. Eline veripdir. Ey Abdullah ibn Ravaha, sen icizlap baryan. Etken bireme çeyine, bireme güycan, bireme hale gelipdir. Boliya dip elini alıp ağzını oklattır bir miktarını elinlemiş. Aham çeyine duqa Müslümanların qoşunun arasında bir qatı qalmaqal, qatı vuruş, qatı dofuluşmaq eşitip, aham ödünü aydıpdır, şu qalmaqal tarafı ödüdəb. Ve ente fid dünya, ey Abdullah ibn Ravaha, sen etevi mentu Müslümanlı otadı qırılışı oti, ilnakin ağzınnakin öppirip, bir de şoňa gaşin bir dofulmağa durupdur. Öwe gaşin gidip, idinnäki sahabalarda öwe gaşin sürüp, ikinniň döwreginde Hazreti Abdullah ibn Ravaha da şehit bolupdyr. 3 farmanda 3 baş Resulullah intihab etip göberdi, 3'üsi de şehit boldy. Welemma istushhida ibn Ravaha ve saqatat ar-raya min yadihi. Peygamberimiz 3 farmanda belläpdi, 3'üsi de şehit boldy. Musulmanlar näme etjegini bilmändir. Baş bolmasa bolmaýar, o da ol qan jeňiň içinde. Şu ýagdaýyň içinde duqala Medineli bir sahabaň miri perçemi alypdyr baydagy. Oham qygyrypdyr musulmanlara gaşyn bakyp. Ya ma'şaral muslimin istalihu ala rajulin minkum. Ey musulmanlar, baydak yerde ýaty. Peygamberimiz ozal bize buyurdy. 3'üsi de şehit bolsa araňyzdan bir nefer intihab edin diýdi. Birini intihab edin da diýip qygyrypdyr. Perçem baydak yerde ýatmasyn diýip elini alypdyr. Derrew qygyryşypdyrlar. Qalu ente öňüň baş bolaba diýipdirler. Sen baş bol, emir bol, näme diýsen? Ma ana bifa'il. Men başarmaýan diýipdir. Men liýaqatym ýok baş bolmagy diýipdir. Men hiç bir hünerim ýok, men bir güýjüm ýok baş bolmagy diýipdir. Aham musulmanlar qygyryşypdyrlar. Kim baş bolmaly? Musulman bolan 3 ay boldy. Kim? Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Seyfullah, Allah'ın kılıcı. 3 ay bolupdyr musulman bolanlar. Ey musulmanlar, ey jawan dost, ey Türkmen, 3 ay bolupdyr şoň musulman bolanlar. Safar ayda musulman boldy, Muharrem Safar ayda. Rabiul awwal, Rabiul thani, bitjengde Jumadul ulada bolupdyr. Dogry 3 ay arasy. Hazreti Halid ibn Velid 3 ay mennazal kafirdi, 3 ay bolla musulman boldy şo jeňiň içinde. Hemmesi qygyryşypdyrlar Halid ibn Velid bolmak diýip. Halid ibn Velid boyun alypdyr, ozal kafirlaryň başymyşdyk jeňde. Aham perçem baydak Hazreti Halid ibn Velid'in eline düşüpdir. Bir ştada gurrun keseyliň ders aýtsak giýjak aljak. Belkim dersimizi özümüz alýandan bolaylyň. Şu gurrun içinde geleylim Medine-i Munawwaraga. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahmetul lil alamin näme ýagdaý demişdik şu jeň içinde. Peygamberimiz gözlerinden ýaş akyp minberiň üstüne çykyp sahabalaryny üýşirtdir, Medinedäki sahabalary. Ey sahabalarym, jeň ýagdaýdan aýdaýyn diýipdir. Peygamberimiz bilen 1000 kilometr golay aradan hemme dağ derile ýolun aýrylyp mucize bolup Peygamberimiz gözläp duranmışdyk jeň meýdany. Sahabalarynyň daýaw we ihlas bilen jeň meýdanyny. Ey sahabalarym, ahadar rayata Zeyd ibn Harisa qawqulagasyn. Baydagy deslap Zeyd ibn Harisa aldy diýipdir. Şuň şymahal şu ýagdaýla bolupdy diýipdir. Deslap Zeyd ibn Harisa aldy. فجاءه الشيطان فحبب إليه الحياة وكره إليه الموت. Zeyd ibn Harisa elini perçemalanna şeytan gelip, "Hey Zeyd, ölsen ogluň şoň näme boljak?" diýip oň gulagyna waswas etdi diýipdir. "Hey Zeyd, bazar galy ha, mamulalar galy. Sen ilgün näme bolar kan? Medinedekiler galy, sen ölüma, sen nätip ben özüňi öldürjek bolup" diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwarada şu gurrun aýdypdyr. Aham Zeyd de şeytana aýtdy. "Al-an hina istahkama al-iman fi qulubil mu'minin tuhabbibu ilayya ad-dunya." Ey lanati şeytan diýipdir. Musulmanlaryň galplary imandan dolup sen maňa dünýäni köketdiň diýipdir. Aham şeytan maň ýanyndan gitdi. Zeyd ibn Harisa ewe süýşip ola şehit boldy diýipdir.
Thumma akhadha ar-rayata Ja'far ibn Abi Talib. Ey sahabalarım, şuun oham Ja'far ibn Abi Talib perçemi aldı. Perçemi baydağı alanna şeytan ona varıp aytdı. Ey Ja'far, oğlun şoğunma. Oğulcukları varmış Şeşk Hazreti Ja'far'ın da. Oğlun şoğunma, heleyin allı. Bazar var, yer yurdun allı. Ne edecek deyip geldi. Şeytan, aham Hazreti Ja'far şeytana aytdı. Edil yakı Zeyd ibn Harisa'nın cevabını. Müslümanların kalpleri imanla dolup duqa, bana dünyanın köküdüyanmı? Ey laneti dedi. Onun yanına gitti. O Ja'far de öve süçtü. Sağalı kesildi. Sonra sağalı kesildi. Sonra iki eli iki bazuti çivini bilen baydağı sakladı. Sonra da şehit buldu Ja'far. Ve Ja'far şimahal cennette iki kanat bilen uçup gidip gözüm bilen gördüm diptir Resulullah aleyhissalatu vesselam. İki elini Huday yoluna baydak perçem yerde yatmasın deyip iki el kesildi. Ohum iki çivini bazuti bilen perçemi saklansan Huday Taala on uvazına iki yakuttan olan eline bir qanat berdi, el verdi, behiştin içinde uçup ketip diptir. Ja'far ibn Abi Talib'e näme diýilýär? Ja'far tayyar diýilýär. Cennetin içinde uçup beren sahaba diýdi. Ey sahabalarım, on ýedinden Abdullah ibn Rawaha aldy. O da qaýym durdy, ýani o da şehit boldy, o da cennete girdi, hemmesine dua edan diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Emma dördülönji Peygamberimiz aýdypdyr minberin üstünde sahabalarına, Waqidin riwayatynda. ثم أخذ اللواء خالد بن وليد سيف من سيوف الله عز وجل سله الله تعالى على الكفار. Allah'ın kılıcının biri inni allı deyiptir. Hudaý şu Halid ibn Velid'i yürütü kafirliğin üstüne sıyırmadan çürüyüm, kılıcını çekmeden çürüyüm yiberdi şu an deyiptir. Bu urrunda iştahda keseyliğin oham Peygamberimiz minberden düşüp Ja'far ibn Abi Talib'in öyüne gaşyny uğraptır. Esma diýen zenanasy öýünlemişdi. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "İtini bi bani Ja'far." Ey Esma diýipdir, Ja'faryň oglançyklaryny meňe ýanyma bir getir diýip, aham Peygamberimiziň mübarek gözlerinden ýaş akmany döpdir. Aham Esma aýdypdyr: "Abalagaka an Ja'far we ashabihi şey'un ya Resulallah?" Hazreti Ja'far sahabalary bilen şehit boldumy diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Qala sallallahu aleyhi ve sellem na'am usibu hadal yawma şun üçüste şehit bolmuş olan diýipdir." Am Hazreti Esma ağlamany durupdyr. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oğulcuklaryny okşap, ishap, maňraýlarynyň sifalap, döwrüňdäk sahabalaryna aýdypdyr: "La taghfulu an ali Ja'far an tasna'u lahum ta'aman fa innahum qad shughilu bi amri sahibihim." Ey sahabalarym, Ja'far ibn Abi Talib'in öýüne nahardat iýbere weriň. Olar ağlaşyp öti, Ja'far'a narahat boluşup, olaň naharlaryny, suwlaryny iýbere weriň diýip Peygamberimiz tapşyrypdyr. Emma gel jeng meýdanyna. Ýöne geçip barýasta görjüňlerden. Hazreti Halid ibn Velid gün ýaşaýança goşuny öwe gaşyn sürüberdir. Gün ýaşyp, gün ýaşanna gowgulagasy. Jeng galdy. Hazreti Halid ibn Velid musulmanlar hemmesi iyide gaşyn sürülýä, kafirlerde iyide gaşyn. Akşam jeng galdy da. Erti daň atanna ýene jeng başlajak. Hazreti Halid ibn Velid üç zat buyurupdyr şu sahabalara, şol goşuna. Awwelena bir tofor gowgulagasyn. Tarih kitaplarında aýdypdyr, şu jeng 7 gün boldy diýipdir. Bir hefte tur çekdi diýipdir. Inni Halid ibn Velid'in novasy etdi. Gün ýaşaýança sahabalar öwe gaşyn sürdi, perçem de elinde. Akşam bolanna hemmelerine aýdypdyr garaňkyň içinde. Sağ tarapdakile siz erti jeng meýdanyna çykaňyzda çep tarap sol tarafa geçiň diýipdir. Sol tarapdakile siz hemmeňiz sağ tarafa geçersiňiz diýipdir. Ortada öwde durýarlar, hemmeňiz iýde geçersiňiz, iýdäkile hemmeňiz öwe geçersiňiz diýipdir. Erti sip tutuňyzdy kafirler sizi görünni, bä dünýäňinkilide täze bir däne bulara kömek gelipdir diýip bir gorksylar diýipdir. Näçe müň sahaba kömek geldi diýsiller diýipdir. Ay berekallah Halid ibn Velid. We bilen hiç haýdy düýünkide diýsiller diýipdir. Şol näçe gün märi mudam şu öňkü bername bilen barýamyşdyklar, awwelin hüner şol. Iýdäkile öwe geçmeli, sagdäkile çefe geçmeli, sola geçmeli, soldäkile de saga geçsin diýipdir.
İkincisi, evvel sop jeng maşlarına gayratının bar yok gücünüz bilen dofulun, taze nefes, yadamadık olur jeng etmetik yanak bolup girin, has korkusular, yoşular hükmen täze gelipdir kömek deyip, arkada müngden adam bayanak görtülür deyipdir. Üçüncü ýagdaýda, yaxşı jeng başlanandan sonra, yaxşı gyzygyz bolandan sonra öýlerrek, iki tarapdakilerin iýdinnäkili agapneşini yesin, iýde serfilsin diýipdir. Ýuwa şaçdan iýde gaýdyn kafirlary görünün diýipdir. İýde gaýdyn. Oham ikinniden öňçärek ortadakily de ýuwa şaçdan iýde gaýsyn diýipdir. Kafirler korksun, bilir bir zat etjek bolýa iýde 100 000'den 50 000'den başga adamlary wa bizi bärik serpip çöl meýdanyny bizi gawadyk bolýaşlar diýip korksunlar diýipdir. Üçüncüni gaýta edeýin. İki gapdallakyle jeng orta bolanyny, öýle bolanyny iki gapdallakyle ýuwa şaçdan iýde serfilin diýipdir. Olar siziň iýdiňizi düşüp sizi gowalamarlar, gorkarlar, iýde bir zat bamy kadiyerli diýipdir. Ohum mahul iýdiň raqda durup gözleşip duruň diýipdir. Size gaşyn kafirlik aýtmar diýipdir. Näme diýip? Iýdiňizde adam kän mukadiýa diýipdir. Ohum ýaxşy jaýlaşaňyzdan soňra ortasyny näkile siz de iýde gaýdyň ýuwa şaçdan diýipdir. Ohum iýden sep tutdan duruň, iýdiňizde kän ýene adam baýanyk, şolar sizi gowalasa, siz şolar bir gafil gir edip bir gawadyk ýanygatdan kökediň diýipdir. Bir de üçüncü hüner boldy. Erti bolupdyr, jeng meýdan gaýta başlamaly bolupdyr, kafirler görtdir, dünkü adamlar ýok. Dünkü öwdäki görýärler ýok, dünkü saq-sollaky görýärler ýok. Bir täzeden adamlar gelipdir. Aham bismillah diýip de ahir güýji bilen hemmesi dofulşypdyr. Kafirler bireme iýde serpipdirler. Täze gelen taze nefes, täze kömek gelimi qadyp. Aham öýlerrek bolup ýadap barýa qala, iki gapdallakly ýuwa şahsdan bireme agapneşini iýde gaşyn serpilipdirler. Kafirler bular gowlamany gorkupdyrlar. Näme iýde gawap öldürürlim qadyp gorkýan mammal kafirler. Mahul iýden rak durup sep durupdyrlar. Ohum ikinnirek bolup barýaka ortadakily de iýde gaýdypdyr. Ohum gözleşip durupdyrlar. Hamana musulmanlar, kafirler gözleşýärle, gelin bärik süýüşiňiz orzaňyz bolsa diýen ýaly. Kafirler gorkyp iýde gaşyn serpilip, olar da agapneşini edip, şo garşyna galyp Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh sahabalar bilen saglyk salamatlyk bilen iýde gaşyn Medine-i Munawwara gaşyn ogramakçy bolupdyr. İnhe kullu jengde musulmanlar näçe müň nefer? 3000 nefer. Näçe nefer şehit bolupdyr? Näçe nefer bolsa o? 12 nefer. Hemme musulmanlaryň içinde şehit bolan fakat 12 nefer. 3 tane emir şehit boldy. Hazreti Zeyd ibn Haritha, Resulullah'ın mahbub gowurýan adamsy. Hazreti Ja'far ibn Abi Talib 40 ýaşa ýetmedik jowan oglan, peýgambere iň ahlaky we ýüzi gözümeňdeş sahaba. Ve üçüncüsü Hazreti Abdullah ibn Rawaha ve başkası beýleki sahabalardan. Emme kafirlerden näçe gyrlalygyny taryhlerde aýdmanyrlar. Fakat kesret, kän adam gyrly diýipdir, emme san bermendirler. Emme qysgadyk bir ders bar, şo dersi de aýdyp, inşallah bir qysgadyk ýene-de bir Ramazan aýdan çürüýümde bir 5-10 aýga bir billimeli ýagdaýlarymyz we onu hyzmatyňyza ýetirerdi inşallah. Dünya boyunca tarihte bir jeng bolup durham. Bütün Arap gözleşipdi. 3000 sahaba kim menen jeng etdi? İmparatori Rum menen. İmparatori Rum Husru Perviz bilen urşup beren imperatorha. Ulukan imperatorha al. Araplar heyran galyp şu jengden soňra Banu Selim, Eşca, Qatafan, Zebiyan, Fazara we näçe Araplaryň taýfasy üýşüp peýgamberimiň ýanyna gelip musulman bolupdyrlar. Çon şi jengde Allah arka bolmasa hiç wagt baş bolup musulmanlar şudur şunu qyrylmaly Hudaý kömek bermese diýip hemme Araplar gözleşip duranmışdyk. Kafirler begenişip duranmışdyk. Rum menen urşmaly, salim aýtmaly, birje 12 nefer şehit bolmaly. Ýöneje 12 nefer ha. Barmak sany 12 nefer. Kän taýfalar musulman bolupdyrlar. Emma bir ulukan ders Hazreti Halid ibn Velid'in üstünde. Şonu aýdyp hem bir 5-10 nagar Ramazan aýa geçeýli. Ýaxşyca düşünmeli görürüm. Ey jawan dost.
Bir yürüytü ikimizden çirim. Ya şolla da düşünmeden çirim. Hazreti Halid ibn Velid Müslüman bolunna 3 ay boldy. Ne kadar İslam'a hizmet etti? O belli mi yan eştik geçtik. Hop kafir wagtynda kafirliğin içinde durup Müslümanlara düşman etti. Kan kafirliğin içinde olup Müslümanlar bilen düşmançılık etip vuruştu. Bir de belli bir zat. Hudaý Taala insana bir kudret beripdir. Şu kudretini harama gaşyn geçirseň de Hudaý senden häzir almaya, halaly geçirseň de almaya. Eger Halid ibn Velid hamana Müslüman bolmadykda bolsa, ölüňçe şu kafirliğin içinde olup Müslümanlar bilen vuruşup geçişdi. Yani bir adam odul kafir wagt vuruşupdy. Ebu Cehil ahir demineçili güýjü batdy ki, ta ölüp zelil bolup gitýänçe. Ebu Leheb zelil bolup gitýänçe güýjü bady. Bir adam ömrü tüýünçe hamany doňuz ikkeçeni bilenne ahir ajalyna çeli şu doňuzy ikke diýär. Yani doňuz iyeni bilen onu Hudaý Taala hamany bir ýerde doňdurup goýmaýar, güýç berýär ona. Bir adam halal ýyp içip geçdi de suw içsin, bir adam bagşlan arak içip geçsin. Şayet ikisinin de ömrü diň bolsun. Şayet ikisi 50-60 ýaşasyn, şayet ikisi 100 ýaşasyn, oňa retdi ýokdur. Hudaý bize güýç beripdir. Güýjüňi harama geçirseň günäň mi arkaňda, güýjüňi halala berseň sogagyň mi arkaňda. Sadece urrun şu. Bir adam suw içsin, arak içsin, öz ýanasyny halal geçsin, gynaň içinde geçsin. Bir adam namaz okuyup geçsin, okuymany geçsin. Bir adam pulu va halaljak, zekatyny berýär, garyp gasar ödýär. Bir adam pulu va haram ýolda geçip hiç halal bilen iş ýok, ikisi gidip be. İkisi jany sag, halal-laky da haram-daky da. İkisi 60, 70, 80 ýaşa bardyr. Bir dünýä kıyamet därahim. İkisi öwe gaşyn süýşýändir. Oňa arlanmaly ýeri ýokdur ha. Palanyýa haram iş etip gezipbe, şoňa bolýan zat ýok diýip, näme bolmaly? Yer çekmelimi? Näme bolmaly? Hiç bolmaly zat ýok ki, ta ajal gelýänçe. İkisi deň marýandyr. Her ýagdaýda bolarsyn. Bir adam halalcık mamule bilen geçsin, bir adam haram ýollardan pul çykarsyn. Ya ogurlukdan pul çykarsyn, ya her ýerden çykarsyn. İkisi gider öwe gaşyn. İkisini de ay gün aylanyp durandyr. İkisine gaşynna mübarek ay, mübarek güller aylanyp dolanyp durandyr. İkisinden çirinde şembe, ýekşembe, döşembe aylanyp durandyr. Oň bereketi vardyr, oň bereketi ýokdur. Ol öz ýerinde. Emma Hudaý häzir güýç almaya. Haram degeçseň de, halal degeçseň de. Ve haram işler edip gezip be, Hudaý ondan güýjüni alanak, we häzir almaya ta wagty gelýänçe. Tarihlarda bir gurrunleri gelipdir, padşahlaryň gurrunleri. Bu kadar ayyaşiye diyenmiştikler. Bu kadar hoşguzaraniye diyenmiştikler. Haram yerden ha. Bu kadar halan jiresi padşah da pulukani. Hem kişinin kudretinin eline hamana. 50 yıl, 60 yıl, 100 yıl, 150 yıl ömrünü haram menen geçiriyormuştuklar. Bir vakti ölüp gidiyormuştuklar. O padşahla varmıştık, halal yediyormuştuk. Arasta yediyormuştuk. Ola da 50 yıl, 100 yıl, ola da ömrünü geçirip gidiyormuştuk. Ol haram yük bilen arkasına barya, ol halalcak baryandır. Mahdumul İşan aydiya, kimi haktan korkup rengi saralıp, kimi dünya kovup yugurip yelip, kimi yüz hasratta, kimisi gülüp, kimi gözde yaşın seçip baradır. Gülýäniňki de geçip baryandır, ağlaýanky de geçip baryandır. Kimse begliginden düşmez eyvandan, kimse yoksulluktan, kayin ercandan, kimse haram bilip kaçar yamandan, kimse arak şarap içip baradır diye. İkisininkisi de geçip baryandır. Ondan çiriyim güýjüňi halal ýolda geçir. Ondan çiriyim kudretini Allah'ın buyruğuna geçir. Ondan çiriyim güýjüňi Hudaýyň rezaýety bar ýerde geçir, dünýä ahiretin abat bolar. Emma haramda geçirse güýjüň bolar ha. Kana adamlar vardır. Bilýänsiňiz, eşitýänsiňiz, görýänsiňiz. Ömrüni haram menen bulaşyk geçip berendir. Pulla vardır elinde. Kudreti de vardır. Gezip barýandyr. Gezip bersin. Hudaý Taala güýç berýär. Hudaý Taala Erhamur Rahimin. Kafire güýç berýär. Hudaýa söwüp berene güýç berýär. Allah ýok diýip berene güýç berýär Hudaý Taala. Meger Bismillahirrahmanirrahim diýmeýäsmi? Rahman nidigi dünýede kafir musulmany rahmatyny döküp duran nidigi. Rahmanyň manasy şol. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rahman nidigi dünýede kafir musulmany rahmatyny döküp döýdigi. Ol haram işedeni bilen, kafir bolany bilen, Hudaýyny seveni bilen Allah rahmaty ondan kesmeýär häzirçik.
Emma Rahim kıyamette fakat imanlı adamlara veriyor deydi. Ve her hal Halid ibn Velid'den olaqan ders almalı. Kafir vaktinde de gücü vardı, Müslüman vaktinde gücü vardı. Gününü, ahirki gücünü İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Resulullah ve Allah Teala'nın rızayetinden çürüyüm yordu. Emma geleyliğin Ramazan ayın gurruna. İnşallah evvelena evdaki hafta sirat celesamiz ta'til etmeli olacak bir iki hafta Ramazan ayetçiliği hanceramize istirahat vermeli olacak. Birimi gurrunları, vaazları kemmel olacak ta Kur'an-ı Kerim Ramazan ayda Allah kökleme bilen inşallah hatim şerif okulur yani. Evdaki hafta ta'til, anarki hafta Ramazan ayı direye ve Ramazan ayının içinde de önkü bernama her cuma gecelerinde mesele fıkıh Hanefi'den aydart inşallah. Emma gayret edin, özümüz hemmeniz içeriliğiniz bilen Ramazan ayı gelenine. Deslap selallik vakti. İnşallah turanmayınız, havluqmancık dehret kılıp gayret edin, iki rekat namaz okuyun. Näme namaz? Nefil namaz. O vakti okulan namaz teheccüd namaz hesap bolýandyr. Teheccüd namaz Allah bilen benden arasında bir perdede galiyan neldir. Durşunun nurdur. Havluqmancık okuyun. Hasta secde varanızda havluqmancık yatın. 3 aydın, 5 aydın, 10 aydın, 100 aydın, näçe aytsaňyz aydın. Peygamberimiz kade secdede yatýanmışdyk, bir Suriye Bakara okulýança, yani 2 saat bolýar. Bir Suriye Bakara okulýança, yani 2 saat bolýar. O jere bolmasa da 5, 10, hi bolman 3 göde havluqmancık secdede. O ham selallik wagt selallik iptuň, çay iptuň, yani harın menen selallik menen boluptuň. Adam bir gurruna güýmense, haberdar bolun, gıybata baramaylyň. Ala içerlemiz bilen bolsun, ala doganlarynys bilen bolsun, ala ogulgyz bilen bolsun, erhili bilen bolsun. Onu bunu agdamak nämetçik? Agdasan gıybata barar. Fakat Allah'ını zikretden, çaysyňyzy, naharyňyzy, ya gawy gurrundan, din gurrundan edewerin. Selallik wagty, bu hususy selallik iyi makanıdır, ağıran makanıdır. Hatmen dua edin. Allah'ınız bilen halvet edin. Havluqmancık başarsanız gözünüzden yaş aktırın. Gözden yaş akmasa da ağlayanları meňdeseniz de Hudaý üstüňize rahmet dökjekdir. Halvatta gözünden yaş akmasa da ağlayanların adasyny çıkarmak da Peygamberimiz aýdypdyr. Ağlaň diýipdir halvat ýerde. Ağlap bilmeseňiz, ağzy burnuňyz bir ýygnan, bir ağlayan ýanak bolup Hudaýdan diläň diýipdir. Üstüňize bereket ýagar. Üçüncüsü selallikten sonra erti namaz. Agralyp da mescitten galamaýlyň. Elhamdülillah köplerçe mescide daňatandan 10-15 dagyga geçirip adan çekýärle we basym qamat diýip de okulýar. Oňam gün okuyança zikre otursaň bir hac bir umre eden ýaly. Ola Peygamberimiz sogaby wa diýipdir. Gün okmaqa yatanyň menen günah däldir. Namaz okyp bir towar yatmak günah diýäli. Günah däl. Gün okuyança yatmasaň baryndan gawy, o belli bir da. Emma gün okmaqa yatanyň menen günahkar bolmaýan. Üçüncü sürünertan wagtlary. İşegdeňizde ya öýde de bolsa, fakat dilimiz zikirde bolsun. Ferişte ýanak bolup Allah'ın zikretip gedeýliň. Arada tutýarsamy, dilimiziň de aradasy bolsun, kalbimiziň de aradasy bolsun, gözümiziň de aradasy bolsun, kulagymyzyň da aradasy bolsun. Nämetçe karamış, eliňe tesbih alsaň al, oňa riýakarçylyk diýen nädirle? 3 hefte men nozur geçendir. Öz zikriň menen Allah'ın çağırmaň menen bol. Öýlen istirahat etjek bolňdy. O gaýtýançaň Allah'ın zikretde keyfetde ferişte ýanak bolýar. Bir wagt sürünertan gaty gyzyp ýa hawaň nahoş bolup, men mesele aýtjak däl. Mesele awala bir kitap badyr, felsefe we ahkam-ı ruze diýip, ondan sonra da ertilerde 9-na we ikindi ben akşam aralarda Ramazan aýda 24 saate inşallah musellet jogapku ahunjallardan güýşiň maşynynda oturjaktyrlar. Mesele pişgelli derro sora bermeli inşallah. Ýöne bir umum bolýan zat üstünden suw guýsaň sürünertan ağzın açılyan däldir. Türkmenin arasında kelläňe suw guýsaň, üstüne suw aktyrsaň, duş alsaň, ammamy ýerden ağzın açylýar diýilýän bir gurrun, oň men ağzy açylýan nädir? Emma ağzy açar wagty. İnşallah gayret edin. Hurma ýa bir çerim suw ýa bir çay bilen ağzyn açýan mescide var, cemaat bilen akşam okuýaýdyň. Bir wagtda akşam namazyny önçe ağzy açarlyk bir zat iýseň de şunu raýat edin. Akşam namaz okuymakan bir ağzını çaykan ya mesvak kurun ya bir barmak çekin. On bir zat
Çamçım ödeyip akşama baryan, namaz okuyup dukanı diliniz bulap dursanız, namazı huşukdan ayırar, bereketten ayırar, ne okuyanınız bilmersiniz. Peygamberin sünnetidir. İyi biçenden sonra namazı durmaka, ağzına bir misvak vuruyamıştık Resulullah'dan. Hi olman barmak çekin, bir ağzına çaykak kalın. Ne okuyanınız qavu bilersiniz. Akşamdan sonra mühim, ağdaçarlığını alıvermeli. Aham ağdaçarlıktan önce, cemaat bilen ikindi ve akşamları üyüşüp oturulya, hay ina sogabın almalı vakti gün yaşmaka aradan o da bu güllerde onun goğununu görecek bolup gıybatına hava verip töhmetine hava verip kisamızın eteğinde şüphemme sogabları yeri koyamayın. Onun güldürecek bolup onun hava diyecek bolup içimiz soğutacak bolup ya bidatlı bolmadı. Qaw kepten aydın Resulullah'ın yaşayışından mı olsun, diyanattan mı olsun, İslamiyetten mi? Gördün bidatladın, gürrün yok dem. Tesfihin Allah ya mescidegi ya bir kenarda keyfette Allah'ın zikrette otur. Nemma gurub boş peydasız gurrundan. Aham taravih namaz. Taravih namaz asıl kitapta gelişi, Peygamberin sözünde gelişi kıyamul leyl, gece namazı kıymak deydi. No teheccüd namaz hesabına. Kıyamul leyl, Hazreti Ömer'in zamanında tarava okuyallarını köplerçe selallik vakti yetiryanmıştıkla. Selallik vakt boluyup bariyaka bir yönü bir daçık yer yanak, bir suca içer yanak vakt koyup selallik yine erti namaza gelyanmıştıkla. Bir 20 rekat onu näme okuyanın belletmeni mübarek ayın gecelerini beytmeylin. Ey imamla bizim kefimizi eşitse de kabul etip görmerle Huda üçün aytyan. Ahuncan molsan, ahuncan, qarican, mollacan, Allah'ın azamatının önüne durup okuyman ha. Hudaýyň huzuruna durup okuyman. Bu yerine yetirip okuyman. Näme iki nefere hava verip güldürjek bolup, iki nefer meň meçidime kan gelýär diýdirjek bolup, näme okuyanyň belletmäni geçirmedi. Bir çarwa adam, goýuny sünnäki adam mescidde namaz okuyupdyr, Peygamberimiz oturanmışdy. Namaz okuyup Peygamberiň ýanyna gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Kum salli fe inneke lem tusalli." Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Salatym okuyupdyr. Oň salatymy şu zamanyň qydynada jahildir ýoksa. Kum salli fe inneke lem tusalli. Bir gaýta okuýup diýipdir, sen namaz okuyan hak edipdir. Tarawih namazı jahil okuýaýlyň. Aham inşallah akşam yatmak hakda yine zikredip salavat okuyup perişte yanacak bolup uqagaşyň gideýin. Ahirki jasta Ramazan aýynyň içinde Ramazan aýynyň hormatyny gaty tapşyraýlyň. Ozallarda da kan agdalya meriz bolsa doktor agdyna çykypdyr. Ya gowrelden anamışdyk, ya çagasy barmışdyk, ya medesiniň gurrüňi barmışdyk. Agda açyk dem, gaty hormatyny saklasyn. Hiç kime belli etmesin. Hiç kime. Marizmiştik, udurvamıştık. Her ýagdaýda bolsun. Hala agdy bekli bolsun, hala agdy açyk bolsun. Ramazan aýynyň hormatyny tapşyryşyp durýlyň. Ogulgyda, çagalara, döwrümizäkilere mescidde hormatlamak hakikat imandır. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen, şol din aýdýa Ramazan aýda magfiretdir, rahmatdir, otdan azatlykdyr. Hudaý hemmäňize nesip etsin şonu inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, falaq ve nas hoşup okuyaylin, ötellön ruhuna iyil güne bakşedip dua edef inşallah, okuyuverin. Elhamdülillah. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Yusufcan molla çarqylan ilahi amin. Hawluk mantyk dua ediyor. Kan dua ediyor leva hatmy Qur'an-ı Kerim leva salavatlar ve ilahi amin. İlgun vatan parahatçılık bolsun, emniyet bolsun can Hudaý. Agdy birlik bolsun can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Bereket bolsun, sahabat bolsun, kanaat bolsun. İman abire yürüp durunca. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya erhamer rahim. Müşküllü doğullun müşkül ansat bolsun. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet da'avat. Amin. Allahümme amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Gayret edin.